Türkmenistanda raýatlaryň biometrik pasport almak meselesi aýdan aýa kynlaşýar. Balkan welaýatynda biometrik pasportlary resmi namalary tapşyrmak için nobatlar öňmüzdäki ýylyň güýzüne baryp ýetdi we nobatlar üçin jeton bermek togtudyldy. Ýylan arasında daşar döwletlere gitmek isleýänler köpelýän mahaly biometrik pasport almak mümkinçiliginiň azalmagy bu ugurda alym bermek möjümegine getirýär. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçylary we namdar çeşmeleri 17-nji noyabrda sebitten maglumat berdiləri. Döwlet migrasiýa gullarynyň Balkan awtaky gyzlar we taýyk we türkmen maşdaky şahymçylary 2024-nji ýylyň noýabr aýyna çene jetonlary paýlap boldylar. Dip habarçymyz migrasiýa gullarynyň iş we raýatlara salgylanyp aýtdy. Şol bir wagtda habarçymyz bu çäklendirmäniň daşır yurtları tizden tiz siyahat etmek isleyen kabir rayetları öz yolundan saklap bilmeyendigne. Olorun yurtta giyinden yayran para berim tecrivesinden peydalan yandigna idiyara. Oğulukmaç daşır yurtları gitmek isleyen rayetler 10 manat para verip bir ayin içinde biometriki pasport alip bilyarlar. Bu rayetler ünde novat alan rayetler novatlarini satyarlar. Bu pul yada para novat satan rayet bilen migratsa ofiserinin arasında migrat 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 migrasiya elektron jeton novatyny onu satyn alan adamyň adyna resmileşdirip berýär diýip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz aýtdy. Ol jetonlaryň narhlary barada hem maglumat berip, 6 ay içindäki novatyň bahasynyň 6000 manat, ondan soňky möhletdäki novatlaryň 3-5000 manat aralygynda bahalanýandygyny hem bellidi. Balkanlar bunu novat biznesi adlandyrýarlar. Hem raýatlar hem de migrasiýa işgärleri üçin goşmaça gazanç bolýar. dip balkanlı bir yaşayıcı anonimlik şertte haberçimizi gurrun berdi. Adatlık bir ağdaylar barada devlet migrasyon gulluğunun balkan avattakı, gızıl arvattakı ve Türkmen başıdakı şahamçalarından komentari alıp bilmedi. Türkmen banklarının marvola aytınak bank müşterilerinin plastik kartları bir neçe ay giyiciktirliyer. Bu varada da Tık Radyo Tının Xabarçı 13. Noyavrda Sevittin mağlumat verdi. Bu ýagdaýda hutulsanla edara kärhanalaryň işgärlerini şerde döwlet kömek pullaryny kabul edýän raýetleri agdaryň 3 aydan 6 aýa ay çenli garaşmagyna mecbur edýär. Atlantika radiýosynyň yerli habarçyty çağa göretmek üçin döwlet kömek puluny kabul edýän täze enileri ýa-da täze işe edilen raýetlere çykarylýan kartlaryň birnäçe aý gijikdirilýanyny habar berýär. Türkmenistan raýetleri pensiýalary we döwlet kömek pullaryny kabul etmek üçin we ähmet we ýolaty durmuş taýdan goramak ministrliginiň yerli edaralaryna ýüz tutýarlar. Bu garnalar yüz tutulyan kömök pulu üçün rayatlardan beyleki resmi namalar bilen bir xatarda bank kartlarının rekvizitlerini talap ediyar. Çağa seyretme üçün berilyen dövlet kömök pullarını almak çıvolyan rayatlar bank kartını açtırmak üçün çağı doğlanan 3 ay sonra bankları yüz tutup bilyarlar. Banklar plastik kartlar yetişen noktayib, yeni bir neçə ay qaraşdır Deyip bir marli aşe jazatik radiosunun xabarçısına gurrun verdi. Edara kerxanalara tədi işe qavul edin rayet bir hem, bir mengde şiagdaylara duçar bolub, oların bank kartları işe başlamağının 3 ay son berliyar. Adatik radiosunun xabarçısı xutusanna Xalq Bank Paydarlar Təzirçilik Bankının, hem de Turkmenistan Dövlet Bankının Marvulayatının sevit merkezine kwe etrapların akşa plastik kartlarının gecik tirliyini gecik tirliyini gecik tirliyini gecik tirliyini gecik tirliyini gecik kabul edilen rayetlara değişti dəl. Xavarçimid vilen gucundaş olan kəvir bank müştürləri bank kartını yitirib təhədə plastik kartına yüz tutyan adamların ya da bank kartlarına yüz tutup kredit kartına qaraşyan adamların hem öz kartlarını ellerini alyan bir neç ay qaraşmalı bolýanlyklaryna ýarlar. Bank kartyny ýitirip banklara ýüz tutsaň 4-5 aýa çenli garaşdyrýarlar. Şoňa çenli aýlyksyz oturmaly bolýar. Bank kartlaryny ýüz tutan adamlar hem kredit kartlaryny almak üçin 6 aý töwereği garaşmaly bolýarlar. Deyip yerli yasayıcılar aydiyar. Bank işgərlər bu yaqdayın sebəbləri var edə düşündürüş Bu aralıqda tiyiz vaqtda bank kartını çıqartmağı xoğluqyan rayətlar 500 və mün manat aralıqına para verib ödü işlərini bitirməyəgi razi və liyanlıqlarına aydiyarlar. Azantlıq radiyosu mar bank kartlarının giyicik durulməgi Xalq Bank və Turkmenistan Təzirçilik Banklarının təsvir alp bilmedi. <laughs> Ukrainanın harvuları gün ortada Rusiyanın akupirlan Kherson regionunda geçirilen sovla operasyonların bir neçesinden son Dnepr deryasının gün doğur kenarı boyunca bir neçe platformi etaslandırandığını aydyar. Ukrainanın harvi deniz 17-ci nayavırda Facebook tahipasında yerleştiren mağlumatına göre operasyonlar Dnepr'ın gün doğur kenarlarında dovam ettirilir. Seyledi Rusiyanın güçleri adım ve teristi babatında köp yetkileri çektiler. Сухеп дæниң басында Россияның Херсон регионындаки ритмиллери сейледе devletin içseligindäki rus xabartirishdiler. Ukrayinan güşlüriniң deryany geçendigini boynaldılar. Russianyң tas ve riya novosti xabarqulqları Russianyң qorunak ministerligine salgylınıp, Dnepr kinarlarında baryan ağır çaknysqların arısında Russ ferkirdeläriniң saxtı didimi täziden toparlanmak wardı buyruk berendigine yazdılar. Emma bu xabarların 13-cü nayabrda çap edilmeginden bir neçə minut sonra hiç kimi düşündürüş berilmezden olar üçürüldü. Rusiyanın qoronuq ministrligi bu məlumatları özüktürmə deyib təsdiqləndirdi. 15-nji her Hersondaky rus ritmileri Ukrainanyň güýçlerini Dnepr gündogynda orkina arna ýerleşendigini ilkinji gezek boýun alypdylar. Maglumatda Ukrayin güslerinin Krinke ovasına varyan demir yol köprüsünün goloyunda jemlenen dege hem taqiqlaşdyryldy. Khersonun regional paýtagty geçen ýyl Ukrainanyň gorugçylary tarapyndan azad edilipdi. Dnepr derýasyna Ukrainanyň ensimi aýwary Alparyan garşylyklaryň hüjüm tagallalarynyň çägindä Russiýanyň gudugçylygyndaky ýurdun günorta täwitlerini azad etmek boýunça ykdym gala hukmunda garalýardy. Ukrainanyň iýunda ýurdun günorta gündogor we gündogor täbitlerinde başlanan garşylyklaryň hüjüm çäherleri häzirki güne çelin garaşylan netijeleri bermedi. Bu ýagdaý Ukrainanyň käbir günwatar ýaranlarynda aladalaryň dürümegine sebäp boldy. Ukrainanyň güýçlerini derýanyň üstü bilen eferleri we agyr harby teristeleri geçirendigi, şeýle de platformlary ornaşdyrandygy baradaky ki habarlar, Kiýewiň günortudaky front boýunça böwütme we Krimia armadasynyň uru boýunça hüjüm liniýasynyň açylmagyna taýýarlyk görýän bolmagy baradaky çaklamalary artdyrdy. Ukrainanyň Gara deňizdäki Krimia armadasy 2014-nji ýyldan bäri Russiýa tarapyndan kontrol edilýär. Moskva bu tiy VTB kanun aneksia edipdi. Ukrayinanyn prezidentynyň idaratyň başlygy Andri Jermaň sühepdeňin başynda beren maglumatyna gura. Ukrayin güýçleri Krima uzayan aýrlanyň 70% netigine getirdiler we Kiýew ýarmadaany harbyta dolandyrmagy tutýar.